Türkmenistan'ın Senaty we Önümçülük Ministrliginiň bilelikdäki aýdyň gejeleri hojalyk jemgyýeti, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň 2022-nji ýylda hut özüniň gollamagy netijesinde täze innowasion import önüminiň ornuny tutýan iki görnüşli önümçüligi üstünlikli ýoly goýdy. Olaň biri ýurdumyzda ýol hereketiniň kadrlaryny berja etmek maksady bilen ulug ýollaryny, demir ýol menzilini, awtolog duralgysyny, ýol gurulşyny, piýada geçileglerini, dürli görnüşli ýol ışıklary, dürli maksatly LED ýol üstü belliklerini we LED ýol işaretleri önürmek üçin dürli görnüşli LED ýol ışıklary we ýol belgileri önürýän önümçülük bolup durýar. Bu önümhananyň açylmagy bilen täze iş orunlarynyň 34-si döredilip, umumy önümçülük boýunça umumy işgär sany 357. Täze önümhana Ýaponiýanyň, Taýwanyň, Hytaý Halk Respublikasynyň kemil awtomatik enjamlary bilen öpüşnedildi. Hojalyk jemgyýetinde önürleýän dürli maksatly ýol üstü bellikleri, hereketlendiriji ýol ışıklary, iki gözlü piýada ýol hereketiniň kadrlaryny we üç gözlü awtomobil ýol hereketini kadrlaşdyrjy bolup dünýä ölümlerini laýyk gelýär. Olaň linzalarynyn plasmas gurulşlary milli önüm bolan polietilenden ýürüti enjamlarda önürilýär. LED diodlary, platalary ýürüti awtomat enjamlarda dürli ugurda birikdirip linzalar ýygnalýar. Birikdirje simleri ýürüti enjamlarda galaýlamak işleri amal aşyrylýar. Ýol ışıklarynyň gurşawy kromlanan lislerden kesilip böküji enjamlarda taýýarlanýar. Ýürüti enjamlarda kepşerlenip arasalyş işleri geçirilýär. Integrirlenip dowul usully ýygnalýar. Dürli görnüşli LED ýol ışıklarynyň ulanyş möhleti 5 ýyllar. Oň gurşawy kromlanan duralümin serişdesinden 40 derece sowukdan 75 derece ıssa çydamlydyr. Suw tozan geçirmeýän goruluk hem bar. Häzirki günde Türkmenistanyň awtomobil ýollarynyň gurulşyny dolandyrmak baradaky dowlat agentliginiň garamagynaky idara kerhanalardan gelýän sargytlar esasında aýdyň gejeler hojalyk jemgyýeti degişli işleri dowam edýär. Senaty we Önümçülük Ministrligi bilen bilelikde döredilen aýdyň gejeler hojalyk jemgyýeti elektron enjamlary önürmek babatda dünýäniň öňde barjy tejribesini öwrenip 2017-nji ýylda önümçülük ýyllyk kuwatlygy 8 milyon 440 000 sana deň bolan 3 wattdan 96 watt çenli dürli görnüşli LED lampalary we LED asylýan patolog çyralary 2023-nji ýylda ýokary telikli awtomobil ýollary geçelegelere şäher köçelerini we selgäklere niýetlenen 50 wattdan 210 watt çenli daşky ışıklandırıcı çyralaryň önümçülüğini üstünlikli ýoly goýdy. Ýokary wattly daşky ışıklandırıcı çyralaryň daşky gurşawy alüminiumdan bolup, olarym hojalyk jemgyýetiň täze açylan ýyllyk kuwatlygy 280 000 sana deň bolan alüminium önümhanasynda öndürilýär. Bu ugurda aýdyň gejeler hojalyk jemgyýetiň önümçülügini 2024-nji ýylyň dowamynda ýurdumyz boýunça energetika ministrliginiň garamagynaky Aşgabat şäheri hem vilayatynyň ışıklandyrış ulgamlaryny häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelýän daşky ışıklandyrış çyralary bilen dowly derejede öpüşnedilýär. Alüminium gurşawly daşky ışıklandyrjy çyralary isleglere laýyklykda eksport etmekligi meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň 2022-nji ýylda hut özüniň gollamagy netijesinde ýene bir innowasion önümlüň biri ýyllyk kuwatlygy 5 milyon sana deň bolan dürli maksatly plastik we sim kartlaryň önümçüligi ýoly goýuldy. Plastik kartlaryň önümçüligi üçin çipleň iki görnüşi bolup Russiýa Federasiýasyna degişli merkezde synagdan geçirilip sertifikatlaşdyrmak işleri üstünlikli amal aşyryldy. Häzirki wagtda aýdyň gejeler hojalyk jemgyýeti Türkmenistanyň täjerçilik we döwlet banklarynyň ýürüti sargytlary esasında plastik bank kartlaryny we alternativ ýapy görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň sargydy esasında sim plastik kartlaryny önürüp üçünçülük işlerini üstünlikli amal aşyrýar. 2023-nji ýylda hojalyk jemgyýeti 1 milyon sany sim kartlaryny 750 000 gowrak bank kartlaryny önürüp üçünçülük işlerini 100 götürüm üstünlikli amal aşyrdy. Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň baş tutanlygyny Pekin Paýhas ummany magtym Praga ýylynda bolsa alternativ ýapy görnüşli paýdarlar jemgyýeti tarapyndan 1,5 milyon sany sim kartlar sargydy gelip ol 100 götürüm ýerine ýetirildi. Döwlet we täjerçilik banklardan 520 000 gowrak bank kartlarynyň sargytlary gelip olardan 120 000 sany eýem öndürildi. Bundan başga da aýdyň gejeler hojalyk jemgyýeti elektron enjamlary öndürmek babatda dünýäniň öňde barjy tejribesi öwrenilip esasan 2020-nji ýylda Gahrman Arkadamyzyň hut özüniň gollamagy netijesinde ýurdumyzda import önümleriniň orny tutýan elektron enjamlarynyň möçberi hili görnüşi hasam artdyryldy. Hormatly prezidentimiziň ýaş nesliniň dogry we bilim terbiýe almagy, innowasion tehnologiýalardan oňat baş çykarýan hünärmenler bolup ýetişmek babatynda 1-nji synpa ilkinjiňe gadam atýan mektep okuwçylaryna şahsy kompýuterliň sowgat berilmegi asyrly däwe urildi. Aýdyň gejeler hojalyk jemgyýeti Pekin Paýhas ummany magtym Praga ýylynda da bu ajaýyp däpden ugralyp 2024-nji 2025-nji okuw ýylynda hormatly prezidentimizin
bolýandan birinji sınıfa okuwa barýan çağlary bilimli notebooklar bilen üpçün etmekde işleri güýçli depkine alyp barýar. Bankomatlar üçin ýürüten ýetlenen terma kagydlaň önümçiliginiň ýoly goýulmagy bellerliklidir. Günorta Koreýanyň kampaniýasynyň önümi bolan bankomatlary öpçün etmek we gurnama sağlama işlerini amal aşyrmak bilen geljekde bu ýerde bankomatlary öndürmek boýunça mailnamalary taýýarlanylýar. Häzirki wagtda täze önümçilik taslamalaryny işläp, import önümleriniň ornuny tutýan önümlüň görnüşini hasam artdyrmak, täze iş ornlaryny döretmek, dürli görnüşli we dürli ölçegli aşyklanyş direglerini, demir sütunlaryny galvanizlemek, ýagny kimik terişdirler bilen örtmek, çynyklemek, ýol ışıklarynyň gurşawlaryny chromlamak işlerini amal aşyrmak maksat bilen galvanizleýiji önümhanany şeýlede dürli görnüşli önümlüň önümçiligini ýoly goýmak meýilleşdirilýär. Türkmenistanyň Senagat we Guruluş Önümçiligi ministrligi bilen birlikde döredilen Aýdyň Gejeleri Hojuluk Jemgyýetiniň işleri arkadagy Gahrman Serdarymyzyň degişli ugurlarda öňde goýan belent maksatlarynyň barha ruwaşlanýanyny eşgär edýär.